Edil düýnem ataladym. Edil düýnem arkaladym. Zalim ajal biçak gelip ýüregimi darkaladym. Edil düýnem ataladym. Anam mardy logly dünýä. Bugün senden köňlüm doýdy. Gam hasratdan doly dünýä. Edil düýnem ataladym. Duýmannym ýetimlik jebirin. Aç gözleriň edil kıblam. Paýlaşaly galan ömrüm. Goý näme bolsak bir bolaly. Zaryn çekmän bir biregim. Heýde sensiz oňup barmy? Sen sütünüm, sen diregim. Dek dünjügem ataladym. Dost gadannym atam marka. Bugün dostlar halym zewun. Atasız hal. Niçik gorka.